Ey tüfelem malades bala. İnan bunda kofe içen bak polnu. Bak kameradan düşüne gene tüfelem. Malades. Adaş. Malades tüfelem. Sağ ol sağ ol köp köp. Yaptım kaçtım o. TikTok'a girip. Malades bala. Gap yok. Hemme zata xaridlar tüfelem. Özümüzü bağladan ayırmasın dedik o. Tüfelem köp köp sağ olun ha bağla. Kaçtım şu bratlan görünler. Gap yo'q. Shuncha bala kelib ko'mak etib turibdilar. Sog' bo'lsinlar. Gap yo'q lekin. Sog' bo'lsinlar ko'p ko'p. Qaranglar bir mashin, ikki mashin, 3-4 mashin geldi kömege. Nu barmalı bize şu gün. 7 kilometr bor. 7 kilometre bara qo'ymalı bize şessek hem bir gün.